Türkiye Respublikasynyň Türkmenistana täze belinen adatdan daşary we dowluk tiyarly ilçesi Ahmet Demirok Aşgabat şäherine daşary ýurtlaryň ýurdumyza hasabaryndan habarçylaryň hemde yerli internet neşirleriniň habarçylarynyň gatnaşmagyna metbuat duşugyny geçirdi. Oňa Atawatan media topary hem gatnaşdy. Türkiýanyň ilçesi bu duşukda iki ýurduň arasyndaky gatnaşyklary barada durup geçip, hususan Türk kampaniýalaryň gatnaşmagyna Türkmenistana umumy bahasy 50 milliard dollardan gowrak dürli taslamalaryň durmuşa geçirilendigini bellidi. Bu taslamalaryň hataryna elektrik beketleri, dürli önümçilik desgalary, ulug düzüminiň taslamalarynyň bardygyny mälim eden ilçi Ahmet Demirok şeýle iri taslamalaryň Türk kampaniýalaryna berilmegini, olara berilen ynamyň netijesigini aýtdy. İlçi Ahmet Demirok 2023-nji ýylyň netijeli ýylyň bolandygyny belläp, geçen ýyl Türk kampaniýalaryna ynanylýan taslamalaryň bahasynyň 3,2 milliard dollara deň bolandygyny aýtdy. Häzirki wagtda ozalky taslamalar hem göz öňüne tutulanda Türk kampaniýalary tarapyndan umumy bahasy 4,4 milliard dollar möçberine 20 taslamanyň guruluşy alınıp barilýar. Öňümüzdäki döwürde Arkadaş şäheriniň ikinji tapgyryna şeýle hem Aşgabat sitiýaly uly gowrumly taslamalarda Türk kampaniýalarynyň hem gatnaşmagyny arzu edýär, syp bellep geçdi.